61-nji jelese Terjime tefsir Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ýylymyzyň başa däl, ýöne türkmen il arasynda şol gijäň bir gysgalýan wagtlary bolýar. Soň şol arada gelip, aradaň öz has wedaýyfy bar. Tefsir zat gije goýup bolanak, gije gysgalyp ugraýar. Ta ki gelýär gurbanlyk, gurbanlykdan soňram Umuman şi ýaňky farsy hesapdan borjy heft ýedinji aýda girende ýamaşdan türkmen il arasynda ulamalar, ahunlar öz kelaslaryny, gijeki kelaslaryny başlap urýarlar. Umuman elhamdülillah bir ýylyň ýani täze başlamasyndan awalky jelesämiz Şi täze salnan mekanymyzda. Hemmejan hoş gelipdirsiňiz. Hudaý Teala kabul etsin. Täze salnan mekan iki däne gapysy bar. Ýokary tarafa erkek adamlaňky. Bu gapdaldaky otagda bolýan bu ýeri şer ýer, salon gazahory. Aňyrda-da ýaňky aşhana diýýär türkmen dilinde. Aşpezhanamyz. Bu aşak tarapda-da o 4 metr derweze bar. O zenan oglan uşakdan çürin. Otam aňyrdan zenan oglan uşak bilen her wagtda gelseňiz tertip şeýle. Şondan şeýleje geçip oglan uşak bu gapyda düşürip, mundan beýläk girip diýen maşyn beýläk jaýlamaly. Ýok, ýok, hem-de düşüräkanyp yza gaýdyp-da Bu gapdan-da girseň boljak ýani, müşkili ýok ýani. Otam jelesemizin, jeleselemizin tertibi ta ki her zaman ki Hudaýda towfik berse ta inşallah Allah Teala ömür berse, towfik berse arada etşellim dowam tapar. O arada nesip etse inşallah täze mekanda bir inşallah taraw okuýar. Kurany ýani taraw okuýar ýani Kurany başdan aýak hatm eder inşallah taala. Onam jelesele ýyl boýunça şa şol arada selim bolup durar, her gije jelesele bolup durýar da. Şu an internetiň üstünden Fezai Mezedini yzarlaýanlarsyňyz, sabyt her gije bir mowzu bar. Ki ol hemişe bize gerekli zat, imana kuwwat berýän gürrüňler. Her jelesäň bir mowzusy bolýar da. Şu mowzusyna görä-de saňa Ylmyň artýar, bilimiň artýar, duýgyň artýar, düşümiň artýar, şol ugurda sen oýlanýarsyň. Otam iman kuwwaty bize hemişe gerek. Otam her gije jelesede iki däne gürrüň umumy bar, birä şo imana kuwwat berýän gürrüňler bar. O birde Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň indi Ýaňky diwanyň açyklamasy bolýar, ýa Pygamber Huda salamyň gapdalyndan sünnetleri bolýar, ýa öten agşam hyýalyk fykhy muýesser bolýar, ýa sahabalaryň çeken zähmetinden Futuhy Şam bolýar, ýa Agyde-i Tahawi ähli sünnetiň Henefi mezhep bunýady bilen ýazylan, belki dört mezhep ähli sünnetiň bunýady bilen ýazylan agyda kitap bolýar. Oşaňa meňzeş başgaky mowzular. Ýani sabyt her gije imanyň gürrüň bar ýöne. Onam hepde boýunda da Allah Taala nesip etdiginden şu bire şu gije, düşenbe gijesi, düşenbe gün türkmenler muňa seşenbe gije diýýär. Şonda ýerde hakykatda da şeýle de düşenbe gün seşenbe gije bolýar. Näme diýip? Çünki gijesi unça gelýär da. Şu taýdan seşenbe gije diýilýär. Düşenbe gün agşam ýatsy namazyny soram umumy Şu Kuranyň inşallah tefsiri açyklamasy bolup durar. We penşenbe günlerde halgaý zikr sofçylyk Nakşbendi tertipde oturyp bileje zikr eder. Soran-da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň syratyndan aýdar gider. Öňde kyrkdan eýräk jelese şoň hakynda aýdyldy. Ta ki Pygamberimiz Medinä bardy da, Medinä bardy. Huda sen mesjid saldylar, zat etdiler, indi şoň yzyny inşallah alyp gitmeli. Onam aýtjak bolýanym, şu iki gijede heniz mende şu ýagdaý bar. Ki gije geleňizde duşenbe gün gije galjak bolsaňyz galamaly. Ta ertir namazdan soňram ýene dini amallar bolar, zatlar bolar. Otam subhana iýeris, da ederis. Soňra gaýtjak bolsaň gaýdamaly. Birde penşenbe günü şeýle, penşenbe günü tertip şeýle ki, şu jelesi halky zikre gelinýär, otam soňram her kim galjak bolsa ertir jumga namaza çenli galjak bolsa amal başlar inşallah nesip etdiginden amal bolar durar. Haýsy bir wagtda hepdäniň içinde gaýtjak bolsaň ýene bir habarjyk almaly-da, bamyň diýmeli. Adamçylyk mümkin, iş düşäýýär bolsaň, ýa men safara gitdim, 21 gün safardadym ýa. Baryp nireden niräk Eýranyň o çetinden o çetine aýlanyp gaýtdyk ýani. Gaýtmakaňam bir hetmin bir habar allaň gaýdyň. Bir zada alada etmeli, inälik hem Şerifjan otyda şu gürrüňde. Ýumruk galyk oglan aýdylýan gürrüňden muň bu bir zat düşünmesi kyn. Ýöne gürrüň şuň üstüne keşi her bir ýerde Allah Taala bilen pygambermizden her bir şeklinde Fykdan bolsun, akydadan bolsun, hadysdan bolsun, tefsirden bolsun, oturyp gürrüň edilýär, şo mahaula perişdeler üýşýärler. O ta ki şu perişdeler üstüsine, üstüsine, üstüsine ol Allah Celle Celaluhu'nyň arşyna garşy baryp Hudaý Taala şordan sorap, şu porun bir nurani bir mekan bolýar. O şu oglanjyklarymyzy aňyrdan alyp gelýärkä, gürrüň başlamaka oýnasa oýnasyn, Gürrüňden soňram-da oýnasa oýnasyn. Emma şu arada şular mümkin boldugyndan aňyrdan boýuna daky gaýtmaly, şu gürrüňde oturmaly. Şo tüýjülik bilen, mähebbet bilen olara çüýşejek bermeli, jaýda bir zat berjek diýmeli. Şu oglanlaryň ýagny terbiýesine gaty täsiri bar. Has-da şu zamanda oglangyşyň terbiýesi gynalygly. Bir zamanda oglanjyk tak bir fesat bu forum däldi. Oglangyşa kän öýe inmerdi. Daş töwerekde bir abatçylykdy. Bir edafa bir ýokumsyz zatlar ýokdy. Emma indi töwerekde ýaman göreldeler beter käneligdi. Hijab taýdan, sünnet taýdan, şerigat taýdan beter gynalygdy. Onsoň şu taýdan biz gerekli oglan-uşagymyzy öýde şu mahuly dini döretmeli-da, wagt goýmaly. Näme oglan-uşagyň garnyna wagt goýýas? Medresesini halkdan kem etmejek bolup, kifini kem etmejek bolup, egin-başyny kem etmejek bolup, şoňa harç edip borç etýäs. 24 sagadyň içinde ýarym sagat Dinden, diýanatdan gürrüň etmeli öýden. Kyýamatdan gürrüň etmeli. Jennetden gürrüň etmeli. Jähennemden gürrüň etmeli. Nirden tapaýyn men bu gürrüňleri diýip durma. Haly fezail amal behterin kitap öz nowunda. Haly fezail sadakat behterin kitap öz nowunda. Haly menzere merk behterin kitap öz nowunda. Elle näme teýýarlap goýupdyrlar. Onuň şu arada gyzyňa ber bir gün nowany. Gyzym sen oky şu gün. Ogluňa ber, ogul sen oky. Şu oglanlar bilen bir akyllaryny oýlandyryp gürrüň etmeklik gerek. Ta ki şoly düşünsin hakykaty bilýäň. Et diýip etdirmeklik de bar, gerek bolýar jaýynda, gaharlanmak da gerek bolýar jaýynda. Jaýynda çalmaklyk da şerigat boýunda gerek bolýar da. Hazreti Lokman Hekim näme diýipdir aleyhisselam? Eýni şu wagt bir ýer ölüp ýaty, ýagyn ýaganakda sen tohum sepýäň, gögermeýär kim o. O suw berýäň gögerýär. Eýni şu oglan ýeri ölüp ýatan ýer suwuň direltişi ýalak, oglan şo edep etmeklik, tembiý etmeklik, vurmaklyk öz hetdindeki emmany gögermesin, oglan şoň terbiýesine gaty täsiri bar ýani. Ýöne ol et diýip etdirmeklik aýra bir gürrüň. Men etjek diýdirmeli oglanlara. Özi şo duýga gelsin. Özi şo düşüme gelsin. Özi şo pähme gelsin da. Ýogsam uzak gitmesi kyn bolýar. Zol namaz oky. Tur namaza. Ýene bir zat. Has-da şu ulalşyp başlasa oglanlar şu jemaat tebligiň tertibi bar-a. Öz nowunda bir binezir tertip şu. Taý ýok şoňa. O şu oglanlar iki 9 ýaşapdyr, 10 ýaşapdyr öz ýanyň bilen şu aýda 3 gün lige gitmeklik şol mekanda bolup-da şu oglanlar bilen märahyň suratyny Hudaý pygamber gürrüň etmeklikden ol okan zat ýok ýani özüne. Men beşer diýgen näme? Bedigatlardan daş bolsun diýen, bilýäň? Jemaat tebliğ behterin jemaat özüne. Yani bir şerti var näme? Sünnete mutabyk bolsun özleri, bilýäň? Ýogsam täsir goýmaýar diýär. Otam bir gije wagt jelese şu suratynda düşenbe gün galma bolsa, penşenbe gün galma bolsa inşallah mende hen şu ýagdaý bar. Allahdan nesip etse aňyrda şol gadym Aşan ahun tagsyryň hüjresinde jelesämiziň ady nämedi? Kim bilýär? Halgy zikr islah da. Biz sofi halgy zikrimiz bar. O hem islah diýip gürrüňde bolýar inşallah şol biziň halgamyz halgy zikrda. Oturşymyzda halgaýy zikr. Başga bir at muňa goýmak gerek çünki hakykat hal-da şol ýani. On käwagtda olanlar soraýarlar, näme bolup bu jaýy bejerdiň diýýärler-de. Başlamaklygy näme bilendi diýýär. Sen düýnüň gün dada dost oglanlaryň biri geldi, ahun agalaryň biri. Aman ahun näme başladyň muny diýýär-de. Bu da bir buşluk. Ve ma bi ni'meti rabbike fehaddis. Ýaşaýşynda gawulyklary pahyrlanyp aýtmak dogry däl, gürläp aýtmak dogry däl. Biz şeýle diýip aýtmak dogry däl. Emma Allah Taalanyň beren nygmaty diýip, gawulygy diýip başga dost-ýarlarda bir ýürek kuwwat bir ýagşy güman döretmeden üçin bir ejaza da. Şu mekan salmaklyga bir gaw diş görüldi. Putahy ýatan çöl. Öýläp bolýança. Hiç zatdan habary ýok. Hulasa ol geçen gürrüňlerden sen habaryň bar. Näme form daran diýseň saldylar zat etdiler. O gürrüňler dursun. Om dost oglanlaryň biri ki öz mutabyk sünnet ýaşap bilen oglan şerigat ugurda zat ugurda onda bir gaw diş görüpdir. Diş gördüm diýýär Allahun, şonda meň öýüme gelip gitýän adam ýok ýarym. Şu aşak tarapdan bir mekan ma diýýär-de. Sen şu öýüň aşak ýüzünde diýýär, dogry sag uzatýar elini. Şu boş ýer bar hana diýýär. Şu tadan bir mekan, bir nurani, bir nurani aslan beýle şeýle diýýär diýýär. Om näme etmeli men diýdim. Ony mekan salaýyn diýýär. Mekan salsaň salaýyn men nirden tapmaly ony men diýdim. Mende täze ýa-ki ok Peugeot mat o maşynym. Şonda Nurhakdan täze işim başlap beren wagtlary şonda sag aman 130 däde ber, däde ber, bu näme ber men saňa men diýen oňa. Däde maňa sermaýa berdi, saňa näme bermeli men şu maşyny sataýyn diýdi. Ýekeje şu maşyn. O hem ol hulasa oglan göwün degme Hudaý üçin 100 mil, 130 milliona şony satyp bir 10 million biraz özüm alyp galdym näme. Bize sag aman oňa beren wagtymyz elimde boş näme etmeli? Oňa ýaňky dost oglan salaýyn, näme salmaly? Ony men bölek ýerim bar diýdi. Nirde Akgalada? Men şony satýan saňa berýän men diýdi. Meni tanyýan da garyp oglan öz güni özüne. Men diýdim sen hemmesini berme muň diýdim. Üçden birini ber aga diýdim. E, galanyny Hudaý kerim mende täze sermaýa güzar etdim Nur Hasan işe diýdim. Hudaý berse galanyny özüm az götererin diýdim. Bolýa, näçe metr? Aý, bolady, ýa 187 metr, 190 nätdi da şol? 187 metr meden ýer Akgalada näçe million? Geçen sene 200 milliona geçjekdi. Ha, Hudaý te erade etdi, beýtdi, şeýtdi, bazar degişdi de 970 milliona da geçdi. 1 milliarda golaýlady bu. O da merd oglan üçden birini getirip berdi, Mämallahun. Men saňa berdim, men sen kişi diýýär, ha. Sen özüňki bolmanda gürrüň tapýarlar bilýäň. Men oňa diýdim, berjek bolsaň özüme ber diýdim. Gürrüň tapmasa olam sen diýdim. Sen gaw bolsaň ertejat oglangyşaň gaw bolmasyn diýdim. O dädem ber diýip durmasyn maňa diýdim. Otam oň beren zady bilen otam oňky ýetmedi ki men sen buna garda berme bolýan diýdim oňa. Om garz aldyk, o sen özüm nefs ýetdim. Hudaý Tagalaň beren maly bilen, Allah Tagalaň towfygy bilen özüňize kän salmaklygyna kömekleşen ogullar kän, maly taýdan, jany taýdan kömekleşen ardy bar. Allah hem jemgyna kabul etsin, sag aman hem şol Nurhakjan olakan bir arka bolup çykdy da maňa şol işleýän işi bilen sag aman hem şuny salyp çykardyk ýaly. Aýtjak bolýanym bir görlen diş de şo bir bir gawy diş. Gawdyş näme bolýar diýanatda? Lehumul buşra fil haýatid dunýa diýýär Hudaý Taala. Hudaý pygamber diýip beren adamlaryň alyp barýan ýolunda eger bir gawulyk bar bolsa Allah Taala lehumul buşra fil haýatid dunýa. Şu dünýede şolara buşra bar, buşluk bar diýýär-de. Näme buşluk bar? Bir tefsirinde gawdyş ike özi görýär ýa şolar üçin görülýär diýýär. Ki bu da bir buşlukdyr. İnşallah siz doga ediň. Ki Allah Taala istigamet bersin, şu formada hem towfik bersin bir halysana hytmat etmeklige. Otam ýene bir ýürek sözüm, inşallah derse de barar. O-da şu ki, mekan salyp, zat edip, öňki amaldakym men. Üýtgän ýerim ýok. Şunda gadarla bar, mekan salanda üýtgeýärli dogrusy. Töwerekde görýärse, mekan salanda nämemika diýýär şuňa. Şu Hudaý kabul etmese näme ärilşi bar şuň. Mekan salanda üýtgeýärli bar. Men şu öňki amaldakym, üýtgän ýerim ýok. Maslahatyňyz bolsa, Intigadyňyz bolsa, pişnahadyňyz bolsa beribermeli. En edep hormat saklamaly. Ha. Hiç bir arada bir başga bir gürrüň ýok ýani. Şo maksat dine o gitsin da bilýän. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pygamber bolup wagty ki sulh Hudeybiye bolýar, Mekke gitmeli bolýarlar, kafirler öňe aýlanýar, galýar. Geçirmeýärler da. O näme etmese, näme etmese geçirmeýärler şu dada. Saçlaryny syrma bolýarlar. Haja gidipdir ne urup gelmiş şu kelläni ýa gyrkýarlar ýa syrýarlar da. On Pygamber Hudan dessur berýär. Ki şeýle şeýle. Kelläňi syryň. O hiç kim kelleni syranak diýär. Ne ezbis ki narahat sahabalar. Mekke'de gelýär, öňe aýlanarlar. Muhammed Rahim geçirmän durlar. Onuň üçin Pygamber Hudaýam narahat bolup öýe girýär, ýa çadyryna girýär-de. Ohm Ummu Seleme radıyallahu anha ýa Resulallah näme diýýär şu ýaranym diýenmi den akýar. Näme men şu kellen syrmaly diýip aýtdym. Eden akla onda ýa Resulallah özüň syr bular syrar diýýär. Onuň üçin çykýar-da hemmesi syrýan çagyrýar, syrýar hemmesi agyz kellen syrýarlar. Ýani o da Pygamber Hudaýam heleý bir heleýden maslahat almaklyk Bir heleýiň diýanet ugurda diýenini etmeklik hiç bir iratly zat däl ýaly. Ýe jeňge Bedre gaýtýar Pygamber aleyhisselam. Otam ýolda bir ýerde düşüň ştada diýýär. Kerwen çöksün, çadyrlar tikiň diýip Pygamber dessur beren şo. Sahabalaryň biri sawady da ýok, ýani bir alym bir zat däl. Ýa Resulallah, ştada düş diýip aýtdyň. Hudaý Tagalaň aýdanmy ýa öz duýgyňa görämi diýipdir. Ony öz duýgyma görä diýipdir Pygamber aleyhissalam. Ony ýa Resulallah diýipdir, şu taýda çägelik, ýagyn ýagsa palan bolýar, gum bolýar, atlaň aýratlaň aýagy çümýär. Nirä gideýli, o tak gideýli, o taýda Bedr guýusy bar. Suwda biziňki, zatda biziňki, ýerde tap-takyr, şeýlem hawa, ýör onda. O-da bir amy adamyň maslahatyny Pygamber aleyhissalam alypdyr. O biz-de pygamber guna boljak bolsak, bizem şo jüre bolmaly. Ýani çok bolýan bir maslahat bolsa, zat bolsa, hiç bir gaýda durmaklyk gerek däl diýen. Bu şu suratda Hazreti Omar radıyallahu anhu şol öz hilafatynda Ebu Ubeyde bin Jarrah radıyallahu anhu bilen Hazreti Muaz'a tabşyrypdyr, maňa habardarrak boluň, ýalňyşýan ýerim bolsa, aýdyň maňa diýipdir diýýär. Oň sizden de tagaza şo, akyl akyldan savaşyp, haýsy bir zadyň hakynda maslahat bermeklik, şu formada näce bolar, men kelläme şu form gelýär, şijire bolýar. Şu maksat dine bolup gitsin da, akyl akyldan savaşyk ýani. Hawa, ony aýtjak bolýan hawa. Ýöne fakat haýyşym şi, ýani bir zat aýdaňda, hetmin şu diniň bolmaly diýen gürrüň ýok ýani, bilýäň? Maslahatyň berýäň da. Sen meni oýlanşan zaýdan soram, Belli bir maslahata ahyr gelinýär-de, şu wagt şu şu gije şu sagat oturdym-a, şu näçe gün bäri maslahat şu sagatda, nirede oturaýyn şu diýip. Otag oturaýyn, otag oturaýyn, her bir maslahat berdiler, oňa ahyr şu sagat geçdik ýa. Israr etmeliler. Bu bir de tertipçi ke şu bir ulakan ahlagy gürrüňde, şu şu men aýdyp duran zadymy başga ýerde eşitmekden kyn. Başga tagtyrdan eşitmekden kyn şuny. Ýok ýüzüni açyp bararsyň şeý diýsin şu. Ýöne ştadaşyň gadryny bilmeli, maslahatyň bar, maňa aýt. Üç şolda otur gürrüň etýäňem, hawa, ýör aýt, maslahat berdiň, dige dur Alla diýdi. Neýinki o yzyndan gürrüň edip, zat edip, şeň arada aýagy taýaldy, ulakan ýalňyşan ýer şo zat boldy-da. Oturyp haý gürrüň etýärler ha. Oham dost-oglan biri gapdalynda baryp, näme etýäňiz siz diýip durasam. Ohm biz maslahat et, esen siz maslahat edin, gyýbat edip oturyň diýipdir. Siz gyýbat edip otyňyz diýipdir, o ussat beýtýä, ussat şeýtýä, onusy bolmaýa, munsy bolmaýa diýmäne başlapdyr, bilýäňmi? Oň yzy näme, ýürek garalyga barjagy belli dälmi oň näme? Düşündip bilýäňmi? Şo taýda habardar bolmaklyk gerek ýani. Bu ýerde bir tabşyrjak zadym şu, bile gelmeli bolsa, zenanaň bilen, ogluň bilen, ussadyň bilen, ussaň bilen, fark etmeýär. Şägirdiň bilen kemçilikle bolýar arada, her kimde, aýalymda şo kemçilik bar. Hemme zat seň diýeniň bolanak aýalyňdan. Aýtýanyň bolmaýan ýerleri bar. Dostuňda-da şeýle, ussadyňda-da şeýle, bir-birinde şeýle. Arada bizde-de kemçilik bar. Amma aýtjak bolýanym, kemçilikler bilen tazaman iki orta bir garaz, merez görmeseň, ýol ýitýänini görmeseň, bir-birine el çekmelilerden. Ýogsam malahym aýalyň bilen gezip bolmaýar. Enteç kemçilik bilen. Bolýar adamçylykda. Gaharlanmaly ýerde görseň gaharlanaýar. Öýkelemeli ýerde öýkeläýär. Görseň bir gataňrak gürrüň aýdaýar, bilýäňmi? Bu zatlar bir-birinde bolýan zat, şu zatlary jydaşmaklyk gerek inşallah taala. Hop. Indi baraýly dersimize. Sure Bakaradan 244-nji aýata dersimiz gelip tökendi. Geçenki dersimiz jahadyň hakynda we jahadyň sogabynyň hakynda. Käwagtlar bolýar, öz gürrüňime gulak asamda özüm gülkim tutýar. Şo tarap bir zat diýipdirin. Şo gürrüňi şu gün ýaňy gulak asdym. O sahaba gelýär-de, Ýa Resulallah, Wa qatilu fi sabilillahi, Allahyň ýolunda uruşyň diýipdir Hudaý taala. Jihad etmeli, Gazadäki bolup duran zady görýäňmi? Wa qatilu fi sabilillah, Allanyň ýolunda urşuň. Wa'lemu, munda biliň, ennallaha bişek Allah Taala semiun alim, hemme zady eşidip duran şol, hemme zatdan agah, hazir nazyr zat Allah jelle jelaluhu. Wa qatilu fi sabilillah. Şu bolup Allahyň ýolunda uruşmaklyga höwes bolan sahabalaryň biri, Ýa Resulallah diýipdir, men näme etsem, Mujahitleriň sogabyna ýeterin ýa-da ýa jihada gitjekkä, Gazza gitjekkä ýa oturan ýerinden namaz bilen, arada bilen, zikr bilen bir zat etjek, şo Gazzadäkileriň sogabyna ýetjek. Ha, ýa başga jihatlar iki bolupdy. Peygamber sallallahu oňa diýdi ki, "Law kana eger sen gündiz ibadat bilen geçse, law kana min nahari saiman, gündiz sen arada bolsaň diýipdir-de. Wal-leýlu kaiman gije-de ýatmany şol nefil okyp otyrdy. Mujahidiň horruk çekip uklanda sen ýetmeýär diýipdir diýip. Mujahidiň näme sogaby bolmaly diýip. Allah Taalanyň ýolunda uruşmaklyk. Çünki ol yzynda hökümeti islami gelýär we älem jahana bir emniýet gelýär, oň sogabyna ýetip bolmaýar. Sizce bir ulakam bir sogap. Yzyndan gürrüň Rabbymyz Allah tebarek we taala şeý diýipdir. Men zellezî yugridullaha qardan hasana feyudaifahu lehu azafan kesira wallahu yaqbidu we yabsutu we ileyhi turjaun. Men zellezî haýsy bir ol adamy ki Kim ol bir adamy ki diýip aýtdy. Kim ol bir adamy ki yuqridullaha qardan hasana Allah Taalaga garz bersin, gawy garz. Feyudaifahu lehu azafan ketira. Osam Allah Taala şoňa şony näçe barabar edip bersin. Wallahu yaqbidu. Allah ol zaty ki günüň şu daraltýan şol we yabsutu giňeltýän şol we ileyhi turjaun. Ha şol Allahdan ýaňa siz gaýtaryp eltiljeksiňiz diýýär Hudaý Taala. Terjüme hulasy aýeşi. Men zellezi yukrizullaha qardan hasana. Haýsy bir kim ol bir adamy ki Allah Taala garz niku bersin diýen. Hudaý Taala garz bermeklik. Hudaý Taala garz bermeklik iki manasy bar. Bir bolýar Hudaý Taala ony harç etmeklik. Fark etmeýär. Ýani kim şu wagt äwweli mehr oglan çykan medresä bardylar. Allah razy bolsun diýip garyplar gözleýärsiň, ýetimler gözleýärsiň, ýoklar gözleýärsiň. Ýoksa öý salyp berýärsiň. Fark etmeýär. Hudaý ýoluna harç etýärsiň. Mekdep ýörtýärsiň, hüjre ýörtýärsiň. Fakat hüjre ýörtýän diýeni ýadynda bolsun, hüjre iki sünnete mutabyk bolsun ýöne. Bidgat ýörtýän hüjre ýarym real bermek dogry däl. Düşündirip bilýärmi? Bidgat ýörtýän hüjre ýarym real bermek de dogry däl. Olar bidgat ýörtüp durlar. Sen batyla kömekçi bolup durdyň. Şu suratynda Allah Taala garz bermeklik diýen Allah'a harç etmeklik. Bu bir manasy. Men zellezî yugrizullaha qardan hasana kim ol adamy ki Allah Taala gawy garz bersin näme? Garz berýän birine Onsoň üstüne çekmeýäň. Hudaý üçin berýärsiň sogap hantama haçan berjek wagtyny manasyny belli etýärsiň. Şoňa diýerler garz hasan. Ýani üstüne çekmeklik ýok ýani. Iki däne mana bar. Onsoň wagty içi aýat inende Türkmen bir zat bolsa. Adamzat pälinden tapar diýýär-de. Ýürek duýga görä, eşidilýän kefe görä, ýürek duýgulara görä adamlaň aksul emeli etýän ýagdaýy fark etýär. Wagty ki şu aýat indi diýýär, Ýehudiler şo wagtda beter samsykmyş çykyşylar. Şo wagtda beter samsykmyş çykyşylar. Aslan düşüm diýen zatlar ýok şular. Heýwandan nefes şular ýene. Şo zamanda da şeýle şular. Ella maşallah içinde. Ýehudiler wagty şu aýat inende, o Hudaý garyp bolmaly diýdiler diýdi. Olar aýtýan ki, sen ýedi gat asman saklap duran, ýedi gat ýer saklap duran, gijäni getirip duran, gündizi getirip duran, kalbyň hemme zadyň şoň elinde. Hudaýyň garyp däli görünip dur. Laqad semi'allahu qawlallazina qalu gatan Allah Taala eşitdi. Ol bir adamlaň aýdan gürrüňini ki, galu aýtdylar, Innallaha fakir, Allah Taala bizden garz isläpdi, onda Hudaý Taala garyp bolmaly, we nahnu agniýa, biz baý diýdiler diýýär. Gör, Hudaý garyp bolup bizden garz isläpdi diýip aýtdylar diýýär. Gör, şul adamlar, şijir adamlar şunlar. Emma o tarapdan Hazreti Abu Dahdah, Abu Dahdah diýýär radiyallahu anhu. Wagty ki şu aýat indi, Men zellezi kim ol bir adamy ki yuqridullaha qarzan hasana Allah Taala gawy garz berjek diýip eşden şo derrew ýa Resulullah ýa Resulullah Allah da bizden garz isleýärmi diýen düşünip dur ki Hudaý Taala şoň ýaly harç etmeklik isleýärmi? Peygamber Hudaý hawa diýdi diýen ýa Resulullah sen şaýat bol men iki däne bagym bar hemmesini berdim diýdi. Her gaýsynda da 600 däne hurma bag bar diýýär. Näçe hektar bolmaly? Oň Pygamber Hudaý oňa diýipdi, bir bagyň kabul diýipdi. O bir bagyň oglan şoňa öz ýeri içeriňe zadyňa sakla diýipdir. Ýani şol enfagyň öz ýoly şoda. Allah Taalanyň ýoluna harç edeňde bar ýoguny bermeli diýen gürrüň ýok. Hatda hadysda gelýär, metjide gerek bolup duran çyra bar. Fark etmeýär. Metjidiň her bir gerek bolup duran zady bar. O tarapdan oglan şoňa muhtaç. Haýsyň sogaby kän? Şu oglangyşaňa eden harjyň metjide etýän sogabyndan harç kän. Oňa gerek bolupdy-da. Artykmaçyňdan bermeklik gerek. Öňçä kim gözlemeli? Özüňkini gözlemeklik gerek ýani. Sureýe Furkanda gelýär. Allah Teala we ibadur Rahman, Rahmanyň bendeleri diýýär-de. We ibadur Rahmani, Rahmanyň bendeleri. Näme forum? Näme gylyk häsiýetlerini aýdýar? Bir gylyk häsiýetleri şu. Iza anfaqu her wagt ki Allah'ın ýoluna harç edenlerinde lem yusrifu israf etmeýärler we lem yaqturu gysmaýarlar we kana beýne zalika qawama ortamaýarlar. Öz ýeri içerde hemme zatda jaýyny hesabynda pulda bar. Oglan şonuň harjy borjy da bar. Allah'ın Taala'nyň ýoluna da berýär, öz iş harjazasyny gözleýär ýani. Allah Taala şol Rahmanyň bendeleri harç edenlerine hemmesini bermek, israf edip ýok, orta miýana bolmak gerek. Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anhu sahabaň baýy gelip de barahym oglan uşak ýokmuş diýip, bir gyzy barmyş diýip. Oň şony ýa soruş malynyň ýani hemmesini berjek bolýar, onda hemmesi bolmar diýip. Hemmesi beter kän diýipdir. Onda ýa Resulallah ýarty, ýartyny da kabul etmepdir. Ýa üçden bir, üçden bir, üçden bir de kän zat diýipdir da. Şu gawrak giden oglan uşaň diýipdi, baranda bolup ondan mundan dilemäni, şeýdip oglan uşaň goýup giden şu gawrak diýipdi da. Şimdi bilýän aýtýan zadymy? Her zadyň öz jaýy bar diýýär. Osam ýa Resulallah iki bagym. Peygamber ilk bir bagyny kabul etdi diýýär. 600 däne hurma bagy bar diýýär. Şu hurma bagyň özi şu giň zat da, özi palança ondan jaý tutýan zat. Ýa şu sütün diýsem bar, 4 däne sütün bar. Şu her gaýsyndan bir däne hurma bagy goýýar tagryban. Tüm tykyl edende kän owadan bolar. 600 däne hurmalyk bagyny kabul edip, o birini özüne berip, on bar denäni aýdanda da hoş bolýar, bilýän. Sen gawy iş edipdirsiň diýýär. Şu şolar nirä gitdiler? Bagda galdy, olar da gitdiler. Bu gün bize berlen nowa bilýän. Otam şu taýdan öz ýaşaýşymyzda elimizden gelýän mukdarça şu aýata şamil boljak bolmaly. Men zellezi yuqridullaha qardan hasana kim ol adamy ki Allah Taala qarda hasan bersin, öz ýaşaýşyňda malyňdan Hudaý üçin harç etmeklik. O bir sahabaň dastany bar. Pygamber Huda salam aýdypdyr. Sahaba diýen bagşy ýalňyşdym. Pygamber Hudadan bir geçenden, geçen ummatdan bir destan aýtýar. Bir adam bir ýerden ýörüp barýan. Ýörüp barýan ýerde daglyk, daşlyk birden asmandan bir ses geldi diýýär. Eý, bulut, bar, palanyň ýerine ýag. Şeýle gödedi diýýär, bulut depede dur, depeden ses gelýär, buluda dessur berýärler, bar, palanyň ýerine ýag. Bulut ugrady diýýär otam. Geň galdy diýýär, bu näce adam bolmaly? Depeden, asmandan at sürüp, buluda dessur berýärler. Onça buludyň yzyna çykyp gaýtdy diýýär, bulut gelip diýýär, bir daglyk, daşlyk ýerde durdy diýýär, ýagmana durdy diýýär otam. Daglyk daşlyga ýagyn ýaganda, gözüň bilen görmeseň ynanar ýalak däl, bir şallaklap bir suw gaýtýandyr, ýere siňen-ä o. Bir gaýtýar, asyl öwünde durup boljak ýer. Suw şondan şallaklap, ho, dagyň etegine garşy barýar. Bu-da şeýle ýuwaşrak, ýuwaşrak dagyň etegine düşüp, hol aňyrrakda bir adam görse pil bilen suw beýläk-şeýläk ýol açyp dur diýýär öz ýerine zadyna. Oň salamyny hal-waka soraşyp, sen näme etýäň diýipdir oňa. Seň asmandan adyň tutuldy diýipdir. Boldy dessur berildi diýipdir. Sen näme etýäň diýipdir otam. Hom ol adam şeýle bir zady aýtmadyk bolsaň, men beýle bir zady aýtmardym diýen bir gürrüň aýtdy ýadyma düşýän. Şu wagt geçdi dersden geçdi abi. Ha gürrüň. Onda diýen men malym üç bölýän diýipdir şu. Men malym üç bölýän, bir bölegim hem garyplaňky. Üşür zekat hemme zat şoň içinde. Garyplara berýär. Üşür zekatdan izafe edip malyny üç bölýär da. Ýogsam sen malyň üçünü bölüp bir üçden birini bermeli gürrüň zekat. Ýa, suwsuz bolsa ondan bir ýogsam ýigrimden bir bermeli. Men malymy üç bölýän diýipdir. Bir bölegi garyplaňky diýipdir. Bir bölegi de diýipdir, öz ogluň uşagymyň diýipdir. Bir bölegi de şey işimi harç etýän diýipdir da. Sen işiňi de harç etmek gerek da sen. Aňa dessan defter gerek, destek gerek, pil gerek, küleň gerek, açar gerek. Şeýle. O bir aýtjak bolýanym şi Rabbimiz Allah Taalanyň şytada şu aýdan gürrüňi şu ýaşaýşymyzda bolmaklygyny alada etmeli. Hadysda gelýär, "Ma min muslimin yuqridu musliman qardan marratan." Haýsy bir adam başga bir musulmana karz berse diýe, hawa, illa kana ke sadaqati marratan, iki tarap sadaka beren ýalak diýip durdy. Sen bir musulmana karz berýäň, bir sadaka berýäň. Karz bermäň sogaby sadakadan da güýçli ýani. O zaman bir wagtda bile musulman doganyň berip bilen akdany saňa. Wagt belli, bir ay hazam berjek, bir aýdan berjek, iki aýdan berjek bolýar. Bir gün tarap bet getirýär, beri bilen ak. O zaman sen her bir mukdar iki güzeşt etýäň. Aman sen diýdiler 10 milyon sen şoňa karz berip dursaň. Bir aý berip biljek ýa diýip durdy. Her günde sen 10 milyon Allah Taalanyň harç eden sadaka beren ýa sogap bar diýýär. E biz bu tarapdan bizden de daýaw durmak gerek da. Hop garda pygamber alypdyr aleyhisselam. Biz kim bolsam ki karz almaýly. Bizde de wagtlar bolýar, eliň boşaşýar. Olar işiň bolana karz alýan wagtlaň bar. Oşa karz alaňda ýöne pygamber aleyhisselam diýipdir, haýsy bir adam karz etse, ýa maň bilen nesýe etsin fark etmeýär. O da ýöne onda karz bolup düşýär-de. Şol berjek niýet bilen etse Allah şoň kömekçisi diýipdir. Oşol karz beren alaňda şoňa wagt bellemeli, o şonda durmaly, mümkin boldugyndan ýani. Eýni ne form karz gerek bolanda oňa aýdyp, muňa aýdyp, oňa muňa aýdyp, karz pul tapýas dämi? Eýni şo suratynda karzy ödemeli bolanda oňa aýdyp, muňa aýdyp tapmandygymy, şony tapyp bermeklik gerek ýani. Ki näme diýip Hudaý Teala awfu bil uhud diýýär. Wada, äht baglaşdyň, iki aýdan berjek diýip dursaň, şoňa wepa etmeklik. Bilýäňmi, şi musulmançylykda gaty bir söýgüli zat ýani. Ki şu gün şu zatlar gaty döwülgili ýani, bilýäňmi? Men zellezî yuqridullaha qardan hasana kim ol bir adamy ki Allah Teala'ga garda hasan gawy gardy bersin. Hem Allah Teala näme etjek diýipdir. Feyudaifahu lehu azafan kesira. Tazy terjimesi näçe barabar etjek diýipdir da şoňa. Yhlasyna görä Hudaý Teala artdyrjak şuny. Meselul-lezine yunfikune amwalahum fi sebilillah. Ol bir adamlaryň malynyň mesaly ki öz mallaryny Allahyň ýolunda harç etýärler. Ne kadar köp etjek? Kemeseli habbetin enbetet seb'a senabil. Eýni bir däne diýipdir. Sen bir tümen okladyň. Bir manat okladyň. Şu bir manatyň bir tümeniň ýedi hoşa bolýar diýýär Hudaý Taala. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Her däneden de, her hoşadan da 100 däne diýipdir. Yani birini näçe etdi? Hudaý Taala 700 etdi. Wallahu yudaifu limen yasha. Allah Taala halanyny artdyrjak, yani yhlasyna görä artdyrjak diýipdir. Allah'ın ýoluna berende şijire bir sogap bar şonda. Şu taýda şu sogaplardan kem galmasylyk gerek ýa. Feýudaifahu pes aýlandyrýar Allah Taala şony lehu şol üçin azafan kesira bemerate besýär näçe barabar aýlandyrjak diýýär. O bereňde azalcak ýalak da Peygamber sallallahu aleyhi näçe kasam içip aýdypdyr. Bir kasam içip aýdan zat näme? Kim mal bermeklikden azalmaýar diýýär da. Sadaka berýän hiç wagt azalmaýar. Ýani beşe diýen yhlas gerek da. Allah sen razy bol diýip bermeli la. Ýa oň göwni üçin bermeli. Oň hatyry üçin bolmasyn, diňe Ýaradan razy bolsun diýip bermeklik gerek. Wallahu ýagbizu, Allah Taala ýagbizu, günüň şu daraltýan şol. We ýebsutu giňeltýän şol. We ileýhi turjaun, ha şol Allahdan ýaňa siz gaýtarylyp eltilersiňiz diýen. Biz bunu eltjekde şeýdäk bilýäňmi? Islesek-de barmaly, islemesek-de barmaly. Hulasa şol Allah Celle Celaluhu ki ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap, hemme gudrat şoňky, şo ýaradan bir gün görmek bar ýaly. Şo ýaradany bir gün öwünde durmak bar şoň. Şo güne inşallah gaýgy edip ýaşamaklyk hem dünýäň hem ahyradyň hoşlugyny getirjek. Şodan inşallah taala himmet edeýli. Uzak gijelerini başlap başlady. Soň tähejjüd okymaklyk indi aňsat bolýar. O gijäň bir wagtyny turup tähejjüd okymaklyk azyndan 2 rekat, käni 8 rekat gawsyndan gawsy köpden köp Kuran okymaklyk, kul huwallany 50 goşaga aýby ýok. Näçe goşsaň goşuber. Bir adam kul huwalladan başlap bilen akda. Namazy iň sogaply ýeri nire? Dik durkan Kuran okymak. Ha, başarmaýan otyka Kuran okysyn. Kuran okymaklyk şo kyýammada şonda sogap beterken. Alhamdan soňra sen ilahı sura bilmeýäň, öwrülede dur şony. On surany öwrülede dur. Hem şu suratynda elbetde bir zat da bar. Umumen şony etmeýänle hem iri bozgunçylyga barýar. Tähejjüde turaňda nama ertir namaz bilen tähejjüden galsam ýatyp turmaly. Beter gawy bolýandyr. Tähejjüde ybadat etdiň, zikr etdiň, tilawatyň etdiň, dogaň etdiň indi. Namaz bilen ertir namaz mesjide gitmeli indi. Şu arada bir ýarym sagat, 20 daýyga, 20 minutda ýatsaň, oşam bir bir azap bolup turýar şonda. Şu Pygamber Huda salamyň Nebi Aleyhisselam öz sünnetinde de şol ýok zat däl ýani. Allah bize towfik bersin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.